Gön elmoklo diyen berekella tutani ana bolli neni tuttum kaptım gön elmoklo diyen bol saltırak hani yine bir gedek gön elmoklo oklo bol ine tuttum ine berekella hani bolun oğlunu saltırak elmoklo diyen bol berrak saltırak bolun hani yermontuna eme dersin mına onu pikir gerek ertir göz yetirer gör vermeli orada. Ay, belki Kuday. Eger meydan şan hem de sport kulübünü halat etmek isleseniz, 30 oyunu utuşkalanmalı borsunuz. Enerji aslan toparlam hökman yemek gerek. Siz işe işmeye tayar mısınız? Yerine eyle. Hovu telimci, hovu. Hovu halipa bir tayin. Dep, monti dep. Hani bolun oğlanlar. Saltırak bolun, saltırak. Hani bolun depin, gönrak. Hani oğlanlar yeni bir edek. Hani dep. Gön bärik dep. Seredine mıngın. Bu kutuyun içi duruşunu pul. Oğlanlar han görelim. Görün. Ne asarak pul üstüka yörün. Hani gör kadani. Ine duruşuna pul mu? Oğula duruşunu pul mıngı çi. Oho bu pullun köptün. Bey şun hem bet pul mu ka? Oğu hemmeti pul. Feredin abulara. Bun köptüğünü. Yer bu neyme kenay? Fered içinde bir yazgan mı ara? Neyme yazılıkka hani okani? Kaçanla oynama öğreninizi şonu lomoy pul alarsınız. Be, lomoy pul alarsınız deyip yazılgımay. Kimdir bir yer bizim üstümüzden ölmekçi olupdur. Ay yo beyle değildirli. Doğrudan kimdir bir yer bizim üstümüzden ölmekçi olupdur. Ey be, bu pulun kendini mıngı serede ınınar yallal. Hey, beyle de var, mınça pulu o mu? İpetli pulu ağırın bey. Katı ken bu pul. Dime onu bizim topormuza can koyurluk etmiyorun akmak bari ken o şeyler mi yükler? Dünya yurtlarına pulu vermek hem de kabul etmek. Vah pulli sene. Bize de pulu veren tapılaysa değil. Belki. Kaygıtma de bu. Sana da messer eder. Ervet değil. Hani yine bir gedek finansıp gör hani. Ene seret inni sen geden. Hem işi algap var yakan hükman suratta. Kalipam hemmemiz cemlenin saydı koy diyen. Yok hemmemiz değil. Bize Lukman gerek. Bu yukarı dereceli futbol. Şoň üçin bize Lukman gerek bu. Cenap, ine Urmana var ha. Urmana, ol Lukman ahri. Sen näme aklından adaşdın mı? Näme tamakıllap durdun? Ol kollej ýan tamamlady. On ilkiren kederhanada işlemek gerek. Herinçe bolsa futbol erkekleň oýny. Urmana gyýyl maşgala. Bilýäňi, näile agyr urgular bilen garşylaşmaly. Pakistanlyň könesilligi, ay biheppe diýäni. Han bol oýnaly. Sizi kabul edýäs. Soğalyňyz ýok bolsa, onda mesele çözüldi. Üstümizdäki 2007-nji ýylyň täze futbol mewsümine hoş geldiňiz. Men adım Şweda Sink. Ben adım Johnny Bakshi. Men her gün sizi futbol täzelikleri bilen tanıştırıp durarım. Pami, Owa, sen so tolajan körlük edýänmi? tüýs ýöreg bilen. Ha, şey diýsene. Sen bizim dellekçimiz bolup işe gelmezmi? Olu howa süren varardım. Doğrudanmı? Onunla azaýyp bir pikir var. Ulagaz. Hökgüni qara tarapdan yollaşyňa geçer. Näme üçin gorawçy öň derwede ýakynlaşma ýol berýär. Bu toporlaryň oýny ahyry. Berrakdyr debo. Ay. Debo beyt mahrin. Hökgün saltyrak sepet tarap geçer. Ne hil pikir edýäňi bilýän bilermi kak? Umumana erwede olanlar däl. Edýäniň näme? Ýöne tutan ýel bolmagy enne etmek gerek. Çeýelik bilen ikilliň şan, berekella şan.
Biz goranyp biljekle, ýöne hüjüme gedek gelenne bolun anam ýokda. Şoň üçin biz şu çakat ýyl utulyp geldikde. Şan oňa ýarym goroçy, hemem ustad oýunçy ýöne oň ýekeden ämetsin. Bol bärik dep bärik. Bize başarjanlyk, ustatlyk gerek. Oňa tejribe gerek. Ana şonuna bulary çempion derejäge götürüp bolar. Bol açyk geri barsana. Ine seredin, men näme getirdim? Näme üçin riza galyň? Olalar, hani görüm görelim. Akaş bir guta getiripdir, onun içinde näme marka? Inni bizim himayetçimiz var. Bu erkeklerin dille kanatından soğut. Hani görelim makali, Akaş näme getiripdir? Ey be, iş getiripdir o. Näme bir şunu emelmi? Näme dedin? Bu näme ervet atmy? Ranver yer näme bolupdyr? Bu muhteşga ahry. Biz game adamçylar däl, futbolçylar. Düşünýärmi? Yer güler ýal näme bar berdi? Eger kakın himayetçimiz bolan bolsady, yeşin bizim öň tarapyna goýunyň arka tarapyna bolsa horodyň şekli bolardy. Yer bola gapsesini. Oglanlar, hani emni betedelinde oyna başlaýyn. Bolun hani, çatyrak görüň. Görüň oglanlar, görüň. Bolun ýigitler türgönleşige başlaýyn. Size bir zat görkezmekçi bolýan. Gidip görelimmi? Ha, iş edýän. Ökün derwede depin. Bolýa ýörüň. Benim şeýitmek başarmaly. Oň tilligi ýokary. Ýöne o bizim topormyza gerekden. Ajaýyp urus hani. Kim ol? Sani, hindi ýigdi. Hala sen ýigdiňmi? Ýokla. Näme onu? Garwany sana var bir sellen futbol oýunyny tomoşa edeliň. Güýçlü toporlar oýnaýar. Görüň hani. Şuň sen ýalňyşdyň. Salam. Salam. Bu Tony, bu bolsa Sani. Bilýärmi, bir wagtlar Tony ökde oýunçy eken. Häzir bolsa biziň tälimçimiz. Kutlayan. Sen oýnaşyň synladym. Ýöne sen bu ýerde bider kwatyň geçirýän. Sen hinleň topon oýnamagyň gerek. Sutgolla goşup oýnarmyň? Siziň näme çynyňyzmy? Men futbol oýnaýan. Sirkde işlemek bolsa men halamok. Sutgol sirkler sani. Tid wagtdan görüşük dumdan anýan. Arzu etmek ziyanlı zat değil. Bolun, çaltırak. Öňe, Allaha güýçlendir. Canrak, bol kıymınla ahrin. Çaltırak bolun, öňe, ýeýjek jenewer, iç çıgarga almış diýdi. Biz utallyk, şu bolguty itler üçinem boş yere çykdy jetdik. Hey ýaltalar diýdi. Azım hemmeler bize taqdim eder. Ine şey dep düşündüňmi? Hey dostum sani sen nerede? Sen burnuňy anydypsyň. Bol çaltırak gideli. Gaty köpegleniniň aýgarda çaltyrak bolsana ho. Köp garaşdyrýan dost. Ve aynan kim döwdi? Görüp yetişmedim. Doğrudanım görmedin mi? Taş çıkıp teredimde hiç kim yok eken. Bir hök manşol nadan kezzabın işidir. Kim ayol? Ayol kelatan akmağın yeri. Näme boldy agam?
Toporunuz inni garvanışhanada türgölüş geçýärmi? Ah sen nejit dur wakaly. Dur saklan gerek gel. Saklan niýen? Şan, bitme. Oň bilen deň bolma gerek değil. Ey kelpen, hande her gelsene sen. Men aynan şaşaryn, ýöne sen kelläň alaýsam bolyn, onu hiç kim şaşyp bilmez. Men anyk bilýän, aynan şo döwükdir. Dogry. Düşünemek näme üçin onu aýplaýaňyz? Oňa beýtmek näme gerek bolsun? Ol 10 ýaşyna kabide goşulmakçy boldy. Biz bolyn onu kabul etmedik. Şoň üçin bolny bizden aralýa. 10 ýaşmaýdym. Ol 15 ýaşynda doýnaýardymy? Gapyltana. Bağışla meni, bağışla. Ey oglanlar, aynan kim döwdi? Aýşy kelesen sany bolsa gerek. Şondan başga hiç mem därler. Hawa. Agam şan, ol men otugymy aýnasyna döwdi. Ýöne sen darykma goýdyňy döwsün. Men onu bir urda kilogram eden. Ýoksa da futbol taşlaryn. İlki bilen Hasan beýle edermenlik görkezýäň kellen gaýla. Goýsana, bular akly geljek däl. Hani bolun oglanlar, hökküt etmeň usullaryny işläniň makaly. Sani herekete geç. Hani bolany tur ýerinden inniki. Salt bol. Hey, inniki pökküni aşakdan nep düşünýäňmi? Hey, bolýada. Hani pökkün maňa ber. Bir gayrat gelmişek. Näme diýdiň? Gelmişek diýdim, näme ýalanmy? Oğlanlar, bolşuňyz nähili? Gerek däl. Taklanyň diýen men size. Betedim. Hani köşeşiň durun. Durun diýen men size. Bolşuňyz nähili siziň? Betedim sani. Paýadyryň ödünne eşik çalsyrylýan ýere bar. Patrik. Bağışlan. Ene munyň bolýa, elleşiň. Yıkılam da bolly. Indi men astan taporun oynayyan. Depde de 250 funt aylyk alýan. Tehniz oyunçular saylanyp alınýança şeýle. Oyunçulan biri maňa gelmişek diýdi. Dälim üçin ony ötünç soramagy mejbur etdi. Olam ötünç sorady. Bu ýyl men üçin şogly ýylkaky, sebäbi toporda oynýan. Bugün burnunda öptürler ertir, ayaňda görler. Ýene bir günem özüňde görler. Bugün kim ýylyna selpän bolsaň,
ertir ondan kaçmaly bolsun. Entegem ganaýamy? Sünkü döwlen olaýmasa, Burun menki aladatyna mödüm eder. komparmasana. Burnuň wagtyna bejertmesen ondan belli külli diýersiň. Men astan toporun oýnaýan, soğut olda däl. Men Lukman, şoň çinem haýt toporda oýnaýanlyň parky ýok. Isleseňiz bejerip bereýin. Agamdan gorkýaňyzmy? Bu näme? Hökkü, Onna o näme? derwede. Nä dogry? Sütünler. Siz diňe şo derweden sütünlerini görmeli, düşünüklümi? Düşünüklüm diýen. Enne bolsa men siziň her biriňiziň şo derweden sütünlerini pökküni degirmeňizi isleýän. Yer montesenik Hökküni sütünü depmellip men hiç wagt eşitmendim. Bol mançday, bol. Wah! Derweden ýerni ütgüdlenni bir gedegim görmändim. Düşünýärmiň? Derwede o ýerde pökkün sen nire deppäň Feride? Bar ýeriňe inniki. Berekella, berekella, öräňet. Durun. Durun han oğlanlar, durun. Han pökküni ver. Birinci edek hemişe tütenlikde bolýa. İkinci edek bolýan men hökman başarmaly. Görenot, agam şan. Indi gıyrış bilersiňiz. Berekella agam, berekella şan, berekella. Häzir men meýdançada türgeleşip geçýän undama kökman satyn alar edidim. Howy unutmam. Monty. Yeri, näme boldy? Bana can etdiler. Kim? Kim diýen? Ayalym can etdi. Daýda. Birdat bolupmy? Yok. Näme? Näme bolupdyr? Näme bolupdyr diýen? Öýde burçuk torupdyr alliýa. Ha, bolayapdyr da. Turgenleşiber. Union Picture södürliýär. Hökkü oýny. John Abraham, Arshad Varsi, Bipasha Barsu, Bomon Irani, Deli Pahil.
saz bilen beden Britam. Angliyada futbol durmuştur diýerler. Bu ýerde bolsa 645 tan futbol topory bar. Şolaň birem Sutthol United klub topordur. Her dins gününe bolşýaly, düýnem bu ýerde toý geçirildi. Bular bolsa hapa ýygnaýjylar däl. Men futbol toporym, ýagny Sutthol United futbol topory. Umman biz Hindiler, Bangladeşliler, Pakistanlılar ýöne bilýäňizmi näme? Şu futbol meydançasyny biziň ýeketek din ananjymyz bar. Olom futbol. Men bolsa Şan Alihan toparyň ýolu açdy. Dep! Gerede semräpsiň, özüňem ine görüşmýäl sport bilen meşgullanýan. Al kiray hakyny, az bolsa soray. Yer bolýarmy? Hag bolagam Şan. Sen bolmadyk bolan öýme gaýtmaly bordum. Onu ýygyna ber. Ýok, ýygyna bermen. Ýene şey diýsen ýygyna alaryn. Howe dedim. Göge talmaly, onsoňam Kızılgurt çalmaly. Hemmeti ýadymda. Erteriň haýrly daý. Erteriň haýrly daý. Erteriňiz haýyr. Ey, siz dünýä çempionlary. Tow etini doğrarmysyňyz? Toy üçin buyurma bar. Daý siz toktur geçen gatga görýäňiz. Emma näme üçin futbol ýigrenýäňiz? Şan gadyrdan, gaýnadylan ýumurtgadan hiç açan jüýje çykýan nädir? Futbol oynamakdan aran açyň. Şonu toporuňyzy kembeler gowurer. Diýäniňiz näme daý? Beýdimen ahyry. Biz elimizde bar ne diýet kaka? Futbol oynamak diňe pökkü depmek däl. Olum hökman girdeji getirmeli. İçeri girin hani. Bolun girin çaltyrak. Futbol. Bar işiň bilen bol. Ura. Salam, ýagdaýlar näýili? Gowlukla. Şan, kulak as. Men häzir hökman dukana barmaly. Aýalym burç getirip ýürege düşdi. Ay gardaş, ol sen aýalyň ahyry. Hoşdurlaryň göwüne ol, onsoň ol sen bilen işi bolmaz. Ay, pekke diýtäni. Hiç düşünüňiz okda. Bu yer Hindistan näle ahyry? Şoň üçin burçy adyra gatmaly. Men näçe gaýtalap aýtmaly. Hawa. Burçy adatmaly. Hawa, köşeşdene. Köşeş, bolmasa olam açyk gider. Bir güne bu yerden mene maç gidermiken. Söz berýärmi? Sagada Feredaşan. Bugün şenme. Men ölen bar işi közüm etdiň. Senin bir topar peýdasy dostluň men ýanyma gelýän. Ýoşrak boldan, ýoş bol. Futbol. Hiç kim ölen eger işläsi gelen o. Ýoş bolaýda Jenny. Goý. Barda düşdinler. Muhtimet, krey hakyny sen töleýän. Üstüne awtobusyň petegem sen oýnuňa. Yer bolýala Jenny. Ýagdaý şeýlede. Beýtmesene, eger olar bolmasa toparmyz dargaýmazmy? Şey diye, eger maşgala guraýsak, şonu şu ýagdaý dowam edermi? Eger çağamyz bolaýsa, onu näme? Sen bar wagtyňy, puluňy olar üçin sarp edermi? Hawa, elbetde, men olar üçin sarp ederim. Men elbetde olar gowurýan, ýöne beýdiýdim, olar senenem has gowurýan idim däl ahyry, ýer bolýalar. Men söýýäniň aýtsana. Men sen söýýemok. Bolýala. Goý ber meni. Yer bolýala. Şan goý ber meni. Yer bolýala. Akram çeşlik paýla ber. Bolýa. Men eýjejigim. Olara piwe de ber. Sen şeýler söýýän. Düýünden galan çeşligi hemde piweň üstüne 2 bulur çiğ sugaryp ber. Bilýärmi, sen şeýler içýakgyç. Sutthol United şişlik bilen piwan başyndanmy? Beýbe. Salam oğlumlar. Olagas gelmekan soduş gaýdarlar, üstünden gassapxanaň itkukäp dur. Näçe mal öldürdün aýtma. Eýden bir heppe, burçynyň göwü satyn al. Ýogda gece aşykdan ölersiň. Bütün küsen çişige men diýerler. Şan agam, sen näme ýok? Näme ýemek kokmarmy? Dogrudanam düýünkü, ine göräý. Men näme düýün üsülen idimmi? Kulak as, Şweta. Sen teleýelimde gepleşikler şeýle bir gowalyp barýan. Bizi Sutthol United'a kaçan görkezersin? Dogry aýdýan. Sutthol United. Hawa. Sutthol United. Durun. Görködörün. Hökman görködörün. Ýönesidem görködörýäli bir iş şagal edin de. Wagt dost, bu ýa ýüreg hanza sokdy. Sen Johnny'ni görmedin, bar oňla salamlaşdyna. Bolýa, men gitdim. Ey Bangladeş, sen näme ýüzüň salyp görnýär? Eger özüňkiler üstüňden ulsa, soňuna heli orka. Sen şwet barda diýen. Oň sözler sen diýen aňy degaýdymy? O zatlar sen duýan ok, men welin duýan. Agam şany.
Maňa bir daha da aýtsana. Günlerde bir gün Futbol United ýokary derejä ýeterim-ka. Bu soň süýnen men şörik geldim-de. Ýene futbol üçin men hökman ýeňiş kazanmaly. Aho, birem ýeňiş üçin oýnaýatsa, Dep gadyrdan futbol üçin dälle çağılar üçin alat etmeli. Ýagny olary mektepden kogdurmalyk üçin beýleki toporlar wagtynda mektebe pul töleýärler. Biz bolsa öz jübimizden töleýäs. Doğru diýäň dost, doğru diýäň. Biz ýarşda ýeňmeli. Ana şonu hemme dat üýtgär. Ha. Bawa. Southall United futbol kluby. Ay, mağarede görämini. Baştynam çeýlelikde bu zatlary eýe bolsaňyz pul baýlyk derýa ýaly akar howa düşündiňmi? Oğlum. Bu altın hazina, altın hazina. Hökün maňa geçir. Ine de biz geldik. Şeýlelikde ine şu yerden mehmanhana kurup bilersiň. Bu yerden bolsa Sewda merkezi bilen kinoteatr. Hanım, biz bir bölük boş yer goýup, hol yerdenim duruşuny bagwak çekmeli. Köçäni orta edil ortarakdan geçirmeli. Salam. Salam, men Johnny Bakşe. Örenşat. Bu bolsa en Fisher. Tanış olun. Talam. Bu bolsa Jenab Lavalya Soğut Koltağı in tanimal kuruluşçu binagar. Ha, kuruluşçular diýeňiz-de. Bir şiirde Southall futbol klubunyň iýeti Jenap Dorewol bilen duruşmaly. Darival. Men en Fisher yerli häkimlikden Southall futbol klubunyň iýeti tid. Şeýle dälmi? Hawa. Tidiň bilen nämçin duşuşmakçy bolýarym bilýäňizmi? Jenab Darival. Southall yerli häkimliginiň bir ýeri size futbol kluby üçin bölüp berip 30 ýyllyk şertnama baglaşanlygy ha size gatygy mälimdir. Ýöne soňky 8 ýylyň içinde siz ýerin kirey hakyny tölemeýäňiz. Şu etrawyň ýaşaýjylary berde futbol oýnamaly. Menim siz bilen razylaşar öýtdiňizmi? Ýöne gardaş, hakykatda siz bu ýerde dabaralar gurýaňyz, toýy geçirýäňiz, kebap pişirýäňiz. Şu yerde bolýan zatlary siz futbol diýip atlandyryp bilmersiňiz. Soňky 25 ýylyň içinde siz ýekeje oýnada ýeňiş kazanmadyňyz. Yerli häkimlik bir ýerde Sewda merkeziniň gurulmagyny isleýär. Çağalar üçin meýdança gurulmagyny, jemgyçiligiň bir ýerden bähwitli peýdalanmagyny isleýär. Bilýäňizmi näme hanım? Biz futbolu bu oýuny söýýänimiz üçin oýnaýar. Johnny, sen biziň öz oglanymyz ahyry. Sen futbol oýunyny alyp barjysa, sen bu zatlary gowy düşünmeli. Bir işe jemgyýetiň bähwiti üçin edýän. Sen muny pul üçin edýän. Ýok. Näçe tölemeli? 3 milyon pund. 3 milyon funt tölemeli? Jenap Dorewol, 10 mira möhletimiz var. Meýdançany bermez. Biziň dymmamyz nalaz eden goşoklugymyz däldir. Beýle ýalňyşyga ýol bermäň. Bu aýala düşünürsene. Bilýäňe olaň tüpeňdir toplary bar. Biz gören ýurdumyzy parahatlyk bilen olaň elinden aldyk. Men mehriban kakam bolsa 40 ýyllap öz gan deri bilen ine bu meýdançany gurdy. Soňky 100 ýylyň içinde biz şu ýerde oýun oýnaýar. Bu meýdança biziňki bolupdy. Häziren biziňki, geljekde de biziňki bolar, arkaýyn bolaýyn. Beýle bolsa jenaplar, mundan artyk düşünşere zat ýok. Jenab Darival, meýdançaňyz alyp galmaňyz üçin 11 ay möhletiniz bar. Tölegi 3 milyon. Onça pula bolsa güýjüňiz ýetmez. Menne bu pikir bar. Inni kaýdan futbol ýarşlary başlanýar. Baş baýragy 3 milyon. Topor ýolbaşçyňyza aýdyň, goýol ýarşda üstün çykdyn. Ýa-da meýdançany boşadyň. Hoş wagtyňyz, jenap. Bir wagtlar men futbol klubyny eýelemek isläpdim. Ýöne men mewritim geçdi. Arzulam hasyl bolmady. Telekeçiligim dargady.
Mülkümü sattım, hatta men öýmem güregine goýuldy. Men bulan barın futbol toporçyn etdim. Inni men hiç tadım yok. Wah eger men oglum bolan bolsady. Näme üçin beýdiýäň daý? Özümi berlen anamyzy ödem etkuatym bolupmudy? Entek men şu ýerde käm. Hiç kim meydançany elimizden alıp bilmez. Arkaýyn bolayım. Men size söz berýän daý. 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 Bak, bu ne hel beýle bolaydy. Cenap rival aradan çıkan soň Suotkol futbol klubunyň işini ýöretmäge hemde maliýeleşdirmäge mümkinçilik galmady. Udaga çeken maslahatdan soň yerli häkimet futbol meýdançany Suotkol toporunyň elinden almaly diýen karara geldiler. Suotkol futbol kluby 100 ýyl mundan öň öz işine başlapdy. Ol köp samy ýarışlarda üstün çykyp öz ýeňişleri bilen meşgullyk kazandy. Suotkol kluby ilkinji Aziýa futbol klubudyr. Ol 1985-nji ýylda iň ýokary derejäge ýetdi. Stadionumy saklap galmak üçin hemde öňdäki ýaşda üstün çykmak üçin bize tälimçi gerek boldy. Ýöne kim bize tälim bererkä? Suotkol toporuny menden has gören adam gözläp tapmak gerek boldy. Diňe bir adam bardy. Diňe bir adam, olam Tony Sinih. Ani, bolunga kal goýun betedin. Ýa näme dursun? Bol urda, urdu ýan men saňa. Ay bol şuň nähili, ýakşamrak bolsana. Ani, kömekleş maňa, durma. Derwede bär tarapda, kökün bärik geçirdi men saňa. Wah, geçdi. Ay, saklanmaň agry, dowam edin. Wah, amatly pordat geçdi-de. Wah, bolunda çaltyrak bolun ýeri. Hani, Tony. Häzir bolsa jerime pökkurlar. Pökkü 11 metr aralykdan depiler. Tony. Oyun darkly dowam edýär. Jan köýerler uly şowhun turdyýarlar. Han göreliň näderkä? Hani bol. Wah, oňarmada. Tony, haýyş edýän. Bize tälimçi gerek, Tony. Men tälimçi däl. Tony sen ajaýyp futbol oýunçy. Bize de özüň al futbol oýnamagy öwret, Tony. Futbol sen kömüňe mätäş düşün. Men bagyryjym futbol däl. Özüň futbol oýnapdyň ahyryn. Golaýma gelme, dur şo ýerde. Olar men kimdigimi dol tananoklar. Düşünýärmi? Geçen geçdi biletim bile, düşünýärmi diýen saňa? Saňa da maslahat berýän, menden hem men şahsy durmuşdan daşrakdyr. Tony, haýyş edýän, garaşdyna Tony, olar toparymy ýok etmek bolýarlar. Tony, 80-nji ýylda bolan wakalar, sen goýberen hataň, ýöne buň bolup ýörçüň sen näme? Bolýarlar, bar gitsene, bar git. Bu diňe beýlede sen gorkokluň alamaty. Sen züwwetdin hem namart, Tony. Sen barp ýatan bigaýrat hem nalaj edeýin. Hawa bigaýrat. Eger öz güýjümde özümiz anarmasak, bu ýaşda näet biz ýeňiş gazanarys. Howala. Ýeňiş gazanmamyz ol hökmany, başga çykalgamy ýok. Dogry aýdýaň. Diňe ýeňiş gazanmaly. Golagat Monty, sen bir tejribeli oýunçy, näme üçin bize halypalyk edeňok? Bolýa. Akaş waryna olam saňa kömek eder. Doğrudanam. Onan ýan başararsyňyz, bizim janymyz gaýgyrmaz.
Söz berýän, zemlenşip birek hökman kömek eder. Şeýlem dostlar, yeri. Näli Monty? Ana aýtsana. Ey kim ayol? Ey kim ol? En giza gallın. Bağışlan men halipam. Toporun hani? Ha. Şo barymyz. Futbolu ikrat möhümdir. Akıllı kelle hemem ayak. Begendiren zat sizde şolong iksem var. Hova. Yeni oyuncu için batırlık, gençe bolon, hazu, bir bedenlilik hem de çeyilik gerektir. Şu zaten size bolmağını isteyen. Bedenimin berkliğine söz yoktur, elbette. Ön açık. Monty Singh Valet tälimçiyim. Baklan sen näme diýäň? Bedenimde hiç ilişkiýetim ýokdugyny ma'lum etmekçi boldum halipam. Men sagdyn. Monty sen sagdynlygyny bilýär, haýş edýän geynsene. Geyin. Bağışlan halipa. Şeýlelikde turgunlaşy başlaýar. 12 mutlap algamaly. Algan oglanlar, bolun hani bolun oglanlar, bolun. Bol ılgı Akaş ağam gatyra ılgı. Aýalym görse maňa ne sagrardy. Wah ey ayagymyň külçekli tälimsiň beýle doň ýörekdigini aý. Tälimçi beýleken ılgatmalym däl bolýyn. Şeýdi perun ılgamaly bolmaka. Bilmedim öde, şoňa men diýär. Bolsoňlar oglanlar, bolşuňlar, bolmuşana çaltyrar. Oňa bir zada bol tur ýerinden debe. Yer saňyň hem bolýar ho. Ýene biraz galy gaýrat et. Gaýrat edin oglanlar, gaýrat edin. Ýene bir kwedek aýlansak onsoň bolýar. Tony daý. Indi bir ýeňers gerek. Wah, edil şu wagt bir urçuk suw bolsady. Ayaklam kilogram bolup barýar. Bolun oglanlar, bolun. Janrak qymyllan diýen oglanlar, çaltyrak. Häzir bize 10 funt gerek. Ot ötküsü üçin pulumuz yeterlik däl. Galan zatdyňam aladan özüm etmeli. Bize başga näme gerek? Eşik hem ýörüýte ayakkap. Onsoň bize kim himayetkarçylyk eder? Özüm bir alajyny taparym. Bize futbol toparmyza degişli ýörüýte hususy avtobus gerek boljak. Erekella. Bolivilya. Halipam tapar sony. Montyň ustahanasy var. Bakın ustahanasy var aday diýäňmi? Gurrun etkakda däl avtobus var da var ya. Hey senem. Hani bezeseňizde. Asani akton gow toparmy? Astan ol şu ýarşda in gow topar. Sen oň aljaklarmy? Aljaklarmy? Ya ece sen ogluň in ezber oýunçy. Ol ertirden başlap parlak gillet bolýar. Sani, fenne Saut Hollu oynaň okmy? Sebebi ece onnaky oýunçylar diňe pökgüýün ýygynyň biçareler hatda pökgüýün ýygynyň ýetibin bilen oklar. Kakan ertir oyunçylaryň taýlan walýany bilýärmi? Hawa bilen, ýernäme? Şeýlemi bilýärmidin? Ertir sanyň topara goşarlar, ol ökde oyunçy. Näle pikir eden Kvita? Ol ökde oyunçy bolansaň ingilisler öz aslan toparyny onu alarlar öýdäňmi? Bu zatlar çölläki salygyma däl. Olma ertir dol göz ýetirer. Ýenedir täze oyunçy. Sani başyn, hindi oyunçy. Astan hem sani basim. Beh, gaty geňda. Ol ökde oyunçy bolsa gerek. Elbette. Ýöre turgullaşykda oynamak bir zat, hakyky ýarışda oynamak düýbinden başga zatlar bolýar. Hey, basin, gel oynaly.
Salam sani, salam olurlar. Yer onsoň ýagdaýlaryňyz nähili, gaty gowy, ödüň nähili? Ne tut, berekella, gören ajaýyp. Diýsen täsin. Berekella, berekella. Bey, hayran alay malay. Desin. Oho. Ey Basil, halaşanyňyň el ederet. Ünsüň möllümöýdýän, ha? Ünsüme böllüň. Bolýa olarlar, ýene görüşär. Salam Tony. Kutlayan, sana da var ekeni. Hudaýa şükür barek enim. Kutlayan geçipsiň. Berekella, senem alypdyrlar. Olmandır ha. Biz onu yarıştan soň çödäýär. Halipa, howa, aýdyber. Näme üçin meni beýle oňaýsyz ýagdaýa sallaňyz? Siz maňa siz ähli turgullaşykda men ýanymdadyňyz ahyryn. Siz maňa ýören ökde iň çalasyn oýunçy diýipdiňiz. Siz meni öňünden bilýän ekeniňiz, Halipa. Men oýnadylmajagyny bilýän ekeniňiz. Gep berde futbolla däl. Gurrun men renkimdemi? Yanıp duranda da edip biljek zadym ýok. Bizim maňlaýymyzda ýazylandyr da. Biz gelmişekler, emma sen ol gelmişek däl. Sen şu ýerde doglan. Bu bolsa ýalňyşlyk. Düşüklimi imperator. Bu şoň şünem gulagas imperator diňle. Bu zatlary göwüň alman, hiç göwüň alman. Düşüklimi yerini Montenegrodaka. Bir giýjek alýas. Be, doğrudanam oňa näme mullukana ýa ýene de undaydymy ka? Biz ýene giýjek alýas. Onu näme gidiber eliňmi? Onu ýerden täpýär ka. Bu haýy gidip waýgalan awtobusa seretseňizle. Monty, oň üçin näki Monty alla. Ey, doğrudanam şola Monty. Ey, o bize ulug getirip dur. Ondan garaşmanlygym bolarlar. Bizim ulugymyz inni şu. An çaltyrak kılgan. Berekella bolubile. Oğlunu seredin ama. Yeri. Bey be. Montymy nereden zaptın ay? Berekella Monty. İş bitirdin. Hani oğlunu iteliğin ovatlalın. Hani itin vakali. Bolun. Hani yeni Yeri olarlar. Berekella. Hani bolli. Hani min ölüyüm çaltyrak. Çaltyrak oğlunu minün tiýdirek gittik. Biz oynayar. Pökkü geçirmeli. Biz oynayar. Pökkü geçirmeli. Biz şuun yenger. Biz şuun hökman yenger. Derwededen pökküni geçir. Biz şuun hökman yenger. Olara güýjümizi görkezmeli. Şuun hökman biz yenger hem. Yigitler. Kulak asın. Şuun bizim ilkinji oýnamyz. Biz eger utulaýsagam barbyr ertir güneş dogar. Bugedegem şol bolşumy diýaly bolar. Sowa. Ýöne bir zat ölen ýatda saklaň. Erkekler soýnan. Indi bolsa öňe. Ýörüň oğlanlar, Ýörüň gitdik. Dog futbol meydançasyna hoş geldiňiz. Men Johnny Bakşy. Siziň üçin şunky oýnalyp barjyňyz. Men ýanymda bolsa kärdeşim Tatyl. Şun Southall United toparynyň ilkinji oýny. Olaň bugün kimler bilen garşylaşýarlygy hemmemize mälim. Southall United geçiriljek ýarşlara gatnaşýan iň goşak asyn topar.
Soğut kol topori hut meydançada aydımaydyamy? Yok, bu olan giyimli. Oho, pah, asıl Soğut kol United'ın giyimini ekene. Hani olanlar onu başlayın. Oyna başlayın, görün üstünlükler. Şeylilikte hökkü depilye, gıysa aralığı despmek. Hökkü Soğut kolun topor yol başıtı şana geçiye. Şana pökküyünü deva geçiriye, deva yıkılıya. Deva pökküyünü alırdı, ol yerinin kalp bilen ok. Men pikirimse bey aşa temizlikten kadiyam. Hani bol, tur yerinden, tur sonu, sehelse bir urgu sebep yerinin kalp bilen ok. Bol uluğu, meydançan sağıratını tomu pökküyünü geçiriyalar. İnni bolsa pökküyümüz Soğut kolun toporunu, pökküyünün ustaatlık bilen öňe geçirilýänini görýäs. Derwedawan hatta hiç tadı düşünüp geçmedi. Görüňe muny. Meni okladyňmy? Elňe tutup bilen okmy? Hasap Arnol. Behadirlikçe şuun kuduşuşuktaky geçirilen yeketek pökküy Soğut kol topori meydançan ortatyny pökküyünü eýlemäge çalşýar. Ine seredin, ol pökküyünü almakçı bolýar. Pökküyünü geçirişi ervetdäl, tom derwede ýakynlaşýar depdi. Pökküy barbyr derwede girdi. Bolşuňyz näýili? Ajaýyp geçirilen pökküy. Ey, gatsap, düdügli oýnajakmy ýa-da ýok? Sen nire seyredip görsün, pökkü seyretmeli. Onu kayemesene. Kim on derwedawan melledi, oňoryan zat ýoga selpi. Ine de pökküyünü yollaşına geçirýär. Yok, bolmady, seyredin. Ol derwedawan yine de bir pökküyünü geçirýär. Paddock Wood topori yine bir pökküyünü geçirdi. Deýle oýny men hiç wagt görmendim. Şeýlelikde pökküy garrede ol pökküyünü öňe geçirmekçi bolýar. Pökküyünü şana geçirýär. Şan emel etmekçi bolýar. Ýöne 4 oýunçy oň daşyny gabyýar. Şany gollaw berýän ýekeji oýunçym ýok. Şany dürli usullary bolany, emma oňa kömegi ýetişen bolmady. Şeýlelikde pökküyünü alyrdy. Inni bolsa Paddock Wood hüjüme geçýär. Derweden çep tarapyndan ýene bir pökkü geçirildi. Ine görüşimiz ýaly oýun Paddock Wood'un hasabyna 4-0. Duran yerinden kıymıllaman, çüýredin ay hoq sen. Yere üretmesene. Ey Monty, owerre bolsana şu yerden maslahatyň bilen ýürege düşme. Bak sen öz yerine barsana. Bar uğra şu yerden. Eğer bolsa jürlük çalınıp arı kesme ılan edildi. Şeýlelikde hasap Paddock Wood'un peydatyny 4-0. Ene de oyunu ikinci yarım başlanýar. Yarşın gidişine tomaş edeliň. Eminim jürlük çalmagy bilen bolsa, häzir ikinci bölüm başlanýar. Paddock Wood meydançan ortatyndan depip, pökküyünü derwededen geçirecek bolýar. Berekella. Men mu anant bilen bak. Derwedan hatta görmeden, seyretmeden. Paddock Wood 5-nji pökküyünü geçirdi. Ine, görýäňizmi? Muňa ananar ýalyl. Soğut kolunku uğrunu değil. Bir şovsulluk. Gari pökküyünü monta geçirýär, monta bolsa derwedawany geçirýär. Bolýan zatlar göre, ol öz derwedetini, öz pökküsini salýar. Ey hayvan, sen edýäniň näme? Olary diňe şu ýeten okdy. Garşdaşlaryň derwedetini pökküt alyp bilmejeklerini bilen soňlar özlerini kes salmagy makul bildiler. Häzir derwedawan Monty Sinha, olaň derwedetiniň nirededigini hemde nädip pökküyünü depmeligini düşünürýär. Monty Sinha pökküyünü nire depmeligini düşünen bolsa gerek. Ey kellamatın bar git oyunu. Şeýlelikde soňky jürlük çalyny hasap Paddock Wood 6, Soğut kol United bolsun 0. Beybe, gaty gülkün joýun bolly. Erwetdäl. Hawa, görüşüňiz ýaly. Seredin, meşhur yıldızlar gelýär. Berekella olarlar, berekella. Hani sizin üçin düğün koýan pulumyz? Hani bolun, öz ulaňyza sümülüň. Bolun. Şu yerden çaltyrak gum bolun. Basymrak öňüňe gaýdyň. Gaýdybam etu şu törekde görnäýmen. Ýok bolun şu yerden. Ey, bugün nähil bollay? Ay, men nädeýin garşdaşlaryň derwedetiniň ýanyna durup pökküge garaşdym. Bu bolyn ýöne san, emma özüne peledir öýdýär. Näme päsgel berdi? Men çepirde oynap bilen bak. Onu näme oýnaýan? Çepaýakda deperler. On göz kıyılarda şonçinen pökküyünü geçirdi. Kim geçirdi, men mi? Hanayt derwadawan, sen mi ýa-da men? Gorasy nerede? Çilim çeklen yerde mi? Çek elini, Ervet bor.
Kapalın, özüňizi gowap barın keletaňlar. Köşeşiň any köşeşiň. Gözüňiz gyýylarda, derwede bilen işiňiz ýoga. Hani betediň oglanlar, hani inni köşeşiňizle, köşeşiň hog. Öz oýnap bilen nokta başgalardan görýär. Sen derwede van, sen sebäpli oturluk. Yer innem etmeli halipam. Kelleme bir pikir geldi. Sen maňa ananýanmy? Hawa halipam ananýan. Ananýan. Ýagşy. Sani. Salam. Bolun işleri gynanýan. Onu siz eşitdiňizmi? Gynan şu waka ýöne bu meň geň alranok. Gedil hakym aýdan sözlerini aýdýan. Sen näme etmek bolýan? Men ökde oyunçu. Başga toporda oýnarym. Ruhdan düşüp ejidlemen, barybir oýnarym. Sow torly oýnay. Hey terimçi. Siz men sow restoranymyň ýokdugyny et satyjy dälligimi, bula oturmaýanym, deprek çalmaýanym gowulýaňyz. Men diňe futbol oýnamagy başarýan. Ertir topara goşulaýsaň sen olar oýunçy hasap etmezmi? Olar pökküýüni 10 sekundam taklaý bilen oklar. Ine olaň bar başarýan zatlary. Egerde sen 10 minutlap pökküýüni almak başartmasa onu men toparmy oýnamagy gelermi? Kim men garşyma çykyp biler? Ertir. Saat neçe barmaly? Halipa. Oglanlar, bu biziň üçin diňe bir futbol ýarşy däl. Bir stadionumyzy gorap saklamak üçin ýeketäk ýol. Her hil ýagdaý bolanda biz bir işden baş alyp çykmaly. Öňümizdäki ýarşda biziň iň bolmanyna deňeden nol hasap bilen tamamlanmaly. Eger özüni pökkü geçirilmesek, olara da egertmer. Muňa ýol bermez. San. Yerten bir yerden emişleyen. Saniyini men çağırdım. Halipa, siz ulyalını çıkoy verýäňiz. Men bu ýere siziň şahsy öýkü kiýnäňizi çözmek üçin näle toporun bäkfi üçin geldim.
Yörün gittik. Sen gize kaldın. Пойдем. Yörün oğlanlar, yörün. Gittik, yörün. Пойдем. Gittik. Demek sen aynı doğma görýäň-de. Ben sen şuň külüňi çykararyn. Olar yaraşan olsalar gerek. Näme olanlar? Onu başa alyň da öňe. Hani? Ana olanlar bolun onunla. Hani? Meni goýra wakaly, tökgün bärik keser. Yok. Al, yok, öňe eserden bärik keser, saltyrak bol. Aýla. Beleden keser, kıradan. Kaptalan keser. Tökgün keserden, wakmaň keserden men depeýin. Monty, maňa geçir Monty. Bärik geçir. Geçir bärik. Al pökgüni. Al raýmy. Bol salt bol. Bärik. Oňuňa döwet bolsana, jagrak bolar, ran bir. Hep. Bol, tökgün maňa geçir, bärik. Hey oğlanlar bolşuňyz näýili? Sanrak bolňa. Oğlanlar jamlanan. Sen boş. Bol, hereket et. Ne bärt açyk. Bärden bolýan. Hey, sana değil ya Berik. Hey, oyuna durmadan hemen dursun. Köşeş, ödün el al. Durani, Rumana, angel kömek et. İçi kırgalmış. Sen bärik gel. Sen işin mi? Men seni sorayan. Men seni gözden salman. Bar oyna. Dowam edin oğlanlar. Burun nädik zat? Şoň çinim döwülipdir. Sana beýtmek näme gerek boldy? Sebebi sen ağın samsak. Burnuň bejermelimi ýa ýok? On sana meň agam kemsitme. Bolmasa burnuň tutuşlugyny döwüp bilerin. Sen näme üçin agam halaň ok? Ben sana aytdym ol eşek deyip. Näme diýdin? Şu sizin baryňyz ala samsakmy näme mi? Bu men burnum ahyry. Biz köpden bäri bile. Şoň çinim birek megzeýär. Dura bara senem bilemegdär gidersiň. Samsyk bolarsyň. Sen ýeke ýaşaýanmy? Owo. Maşkalaň näme? Dostlaryň ma diýgen şeýlemi? Kim aýdýan ony? Sen hemişe ýeke görýän. Men bilen gelince çykasyň gelýär. Ýakyn ulerdi. Sen doğrudanam aklı çaşan. Üstesine de hötçü. Hicirlikte senden petseldirin. Bollun mu? Hawa. Ayşe diýen bir näçe gün burnuňa öýle girme. On soňa mümkin bolsa hiç kim bilen ýumruklaşyp boşma. Hoş. Sağ bolun. Tayyarmı? Şan. Sana näme boldy? Bu näme boluş? O ýerde müşteriler garaşyp dur. Gün bolsunda müşteriler. Restoran yapykdy, aşpedem öllüdi. Bar aýt, bidar boldum, aşped öllüdi. İç çygar galmış, bidar boldum bardatdan. Habar berme maňa. Bidar boldum. Hawa. Salam. Salam şan, ýagdaýlaň nähili? Oňut,
Ton öýde mi? Hawa elbette gir. Birisi de. Oho ne hil yakımlı sağ ol gir ver. Halypam. Sanyň topormuzy dargatça iki uçlady. Halypam ol öz ejesini fiýlamaýan, kakalyny fiýlamaýan, jemgyýet fiýlamaýan adam. Ol nädip sizi fiýlap biler Halypam. Ol duýdan ýerine hyýanet edýän adamdan hilinden. Biz oňa hiç bilaglap anant bilemdik Halypam. Ol biziň isleýän adamymyz däl. Hiç wagtdan biziň bolmandy. Dogrusu on özüniň bize garşyp gaçşasy gelen ok. Yeri biz näet ondan oň bilen oýun oýnap biler Halypam. Görýäňiz muny dürli reňkdäki güller haçanda olar goşulşanyna görnägili owudun görnýär. Otur şan. Şan. Sen toparyň ýol başçysy. Men şu ýere işe çağırmak sen bilen netijeňdi. Näme özüň netije çykar? Kim galmaly? Kim aramyzdan gitmeli? Özüň çöz. Onu çözmek sana bagly. Hoş gördük hanımlar ve jenaplar. Biz Southall United Sport meydançasında bugünkü yarış Southall United bilen Aston toporunun arasında geçirilýär. Oyun kızıklı geçti gerek. Sebebi Aston'un godolky oyunçusy Southall United toporuna geçti. Siz mamly täsin oyun bolsa gerek. Bol. Öňe alga. Saltyrak bol öňe. Bol. Vur. Geçire. Vah bolmady. Enlik gerek. Sani bilen Patrick'in arasını nakit çakdyşy sıyırlap biler. Ören çekeleşikli oyun bolsa gerek. Gari. Pökkün bärik geçir. Töwürüň açyk dur, pökkü geçirmeli. Bu näme etdiň boldy? Maňa näme oýuna öwretjek bolýarmy? Oglanlar gohuňyz näme? Sen diýerdiňmi? Bu oýun ahyry. Taňa näme bolýar? Betediň. Töwürüňde ferdiň. Betediň diýen men size. Näme bolýar? Baryň ýerine bar oýnan. Didan, bärik geçir. Men açyk durun. Sana geçir. Sana geçir. Bol. Pökküni sana geçir. Nem üçin beýdiýäňiz? Hay, oňorýan bol sene. Pökküni maňa geçir. Bärik bar öňe hüjüme. On sakla häzir bol. Pökkü derweden ýakynlaşýa pat urlýa. Pökkü torak ýerýä. Berekella, ajaýyp urgy. Berekella. Sani. Pökkü torak geçýär. Çıkargalyn. Yine de birinci bölümün soňy. Southall uly mümkinçiligi elden giderdi. Sen tüýs münasiplerinde hapyta gelmişek. Onu ende görüverir şan. Biz sal tereket etmeli. Eger aýaklaň ýerine kelläň işeden bolsadyň, men derweden ýanyna görerdiň. Oglanlar birinci bölüm boljak. Birinci bölüm ýaşy. Hiç ýetki ýok. Ýeňşi anam bar. Sani, çakdan aşy sal tereket edýär. Biraz haýyrrak, oglanlary gözden salma. Mümkinçilik boldy Halypa. Bolmady. Göwnüň ödür. Sani, bu toporlaryň oýun. Bir adamlyk oýun näl? Oýsy olary düşündiriň. Näme üçin men saklajak bolýarym? Men näme diýsem, şonam ýerine ýetirmeli bolsam. Bolun, gymyllaň oglanlar, gymyllaň. Feret sıptırayma, Feret, bol. Alıp geliver, bol, şan. Bärik geçir, men açyldym, maňa geçir. Ol garşyňda durar, geçir. Bolsana, bol çaltyra. Şan oglanlar taň geçir diýe. Şan, maňa geçir, maňa. Geçirden oňa. Ay, ne ettin ay mını? Pökküni maňa geçirmeliň o, gardaş.
Onun bolanok. San garaşıp dur. Näçe o pökünü geçirmedin? Maňa futbol oynama öwretjek bolamyň. Eger şeýet oynajak bolsak, onu tälimçi näme gerek? Bar o öz ýerine uğraş taýdan. Ida olanlar hemmeň diýe geçin. Ida baryň ida, öz ýerine geçin olanlar oýnaýar. Bolly hemmeň öz ornuňda geçin. Eger biz beriň burçundan kökgüýün depşin syýlar. Eşe, sadyk gözden tıptırma. Öýükde ýollaşyň bar eken gelmişek. Bol, sani, bol, kökgüýün tıptırma. Alan ömrüňe maňa gelmişek diýmegin. Bu kada kanunyna laýyk gelen ok. Bu oýunyň düzgünini bozmak, emin sarwelligini görkezýär. Awar bolsan aý. Tärik gelin. Bu düzgünini bozmak gyzyl belge münasip. Şekillik bilen onu ýaşyk salşyň. Häzir oýunçyň ger çalşýar. Tälimçiň gelen netijesi erwet däl. Sebäbi sany ýene de bir sar belge alaýsa, aslan topary hot şoňa da garaşýar. Men o ýerde bolmaly. Ýetýäniňiz näme siziň? Soğutol bu yarışda utuşadanmak için ulu başarılık erjellik görkezmeli. Gari, pökünü berik, maňa geçir, bol. Satlan onu, goý bermän. Ay ne ettin ay? Ine de aslan derwezeden ikinci pökünü geçirýär. Men oýundan çykarmaly bilenler halifa. Berekella, ýören gowy, gaty gowy, ýöne goşamallar. Dowam etmeli, berekella. Bolly, biz ýeňdik. Biz ýeňdik. Waq iç çygar galmış. İki pökünü geçiremden özüme üç pökünü salmalyk. Onu özüň geçirmeli ekeniňde. Ýek özüne başar diýämi? Toporda derweze wan menni. Goraň ýeride, ha? Oğuzu kıyıdlara ağırak veret. Kulak atsana. Oğlanlar betedin. Takyan geyde öňe heleň ýanyna git. Tahyan bilen isim olmasyna oksen. Onna maň kıyıdlara seredýän diýme. Oğlanlar betedin diýen. Sen gözüňe görkezör. Elinde barnaýama. Urusmaňyzy besedin ho, size diýen men. Dawaňyzy häzir gözüne besedin. Besedin diýen size. Bolly besdir. Size bugün näme bolýar? Sizin pariňiz barıp ýatan akmak. Sen kim akmak diýen? O näme diýdiň o? Häzir kimiň akmak, kimiň akyllydygyny gözüňe görkezör. Ýaňky diýeni gene birgede gaýtala. Goýberň men diýen. Betedin oğlanlar bollyn. Näme oşan? Beýtmäň oğlanlar, beýtmäň diýen. Maňa akmak diýe häzir kim akmakdygyny gözüne görkezör. Ýer bu ýerde näme bolýar? Eşdiýänmi? Oğun beset diýen. Özüň betet. Durun. Siz özüňde futbolçum diýäňizmi? Хорошо. Ýerinçiň murda biri araňyzda aglaýar. Han baryň diýen şunda 10 mundyň dogamyna awtobusa miniň. Barın. Tutunuň dogam. Sen dogry iş etdiň. Oňa jogap berdiň. Bize gelmişekler diýen bolýar. Köne Stanford. Futbolçular için keramatly wadatkana. Manchester United stadionu. Bu geçirgen aňyrsynda Manchester United'in meýdanjasy ýerleşýär. Adamlar onu Arzular teatr diýip atlandyrýarlar. O Arzular teatry. Bu ýerni diqqat bilen finlaň.
şu yerde hakiki ustad şampiyonlar oynayalar. Yöne olan başlangıç yolları, ilkinci adımları anfat bolmandır. Bu sagatlar 1958 ýylyň 6 fevralynyň bäri doňup galypdyr. Şonda futbol topory ýaşdan soň asmana uçup barýaka, olaň uçurlary ýarylypdyr. 8 oýunçy wepat bolupdyr. Ählisem 25 ýaşamadyk ýigitler. Toporyň ýol başlam şonda wepat bolupdyr. Olaň bar gitdi. Siz welin bar, janyňyz sag, emma bedwagt. Sizin stadionuňyz ýok. Olaň topory ýok bolupdyr. Tutuş topor helak bolupdyr. Emma olaň kalbyny ýeketek arzu bar eken. Yeňişler gazanyp çempion bolmak arzuwy. Yeňişler gazanyp çempion bolmak arzuwy. Olar ýygyna garaman öz toporyny döretme üçin giýjegini diýmen der döküp zähmet çekipdirler. Bu atlar, silaglar, şan şöhratlar bulan bari şol arzuň netijesi. Şondan bärim toporyň ýaşlara gatnaşyp ýeke gedegem ýeňiş gazanmadyk gede bolmandyr. Töwereňizi ünsärip seredin. Bir eşik çykarlayan otog. Inni bärde diňe çempionlar bolýarlar. Olar çempionlaryň yüz kesipleri. Olaň gözlerine seredin. Olaň ýylgyçlaryny synlan. Ýöne men size başga bir zat görkezmek isleýän, başga bir zat. Yeri Däme görýän. Garşyňda kim dur? Benim görýämiň. Görýän şonan futbolçy bolarmy? Ey çempionun nam şan barmy? Biz futbolçymy? Hani özüňiz synlan. Gözleňiňde seredin, güldeňiňde seredin. Näme görýäňiz? Eýse şu çempionuň ýüzümi? Çempionluň ýüzü keşim diýen men size. Men siziň olaňa pökkü geçirdi, olaňa pökkü geçirmekden gurunlaňyzdan, siziň samsyklaş özüňiz alyp başyňyzdan birar boldum, ýadadım. Maňyny bu zatlar gerek gel. Men bu zatlar halis ýerdi. Men çempionluň ýüzüni göresim gelýär. Siziň näme çempion olasyňyz gelen okmy? Eger başga bir üçin oynasyňyz gelmeýän bolsa, aýnada görnýänler awro üçin oynan. सर पे चले हैं खा के कसम हम घर से चले हैं सर जो उठे हैं नहीं झुकेंगे देखे दुनिया देखे ज़माना पड़ेगा भारी सामने आना हम तो है सिद्धि नहीं रुकेंगे हिम्मत भी है ताकत भी है और जीत की चाहत भी है टकराओगे तो मिट जाओगे कि हम लोग हैं दीवाने Hey dude, don't mess with me. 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 Yeri, bir çağılar bagdal. Han kıymıllan, bolun saltırak. Johnny. Yeri. Jenny, sana ne molya? John, sana ne molya? Hani? Canın vursak mı? Ne molya diyen? Ya yaran ok mu? Aytani? Binayli beyle bollu. Bağışla samsık sorak. Oğlancık mı? Ya da kıyacağız. Bağışla bir de samsık sorak oldu da yine. Sen hiç yer kıymılamağın. Täbäwejik doýansa şu ýerde ýat berýän bolýarmy? Men Lukmana jaň ederim. Ol hemize sen ýanynda bolar. 24 sagatap ýanynda bolar. Bolýarmy? Men hem de oňa tapşyryn. Hiç yer gidäýmän, estem hiç iş etmeň bolýarmy? Şan,
Köşüş, özüň dürse. ना जाग गई है दिल में हमारे आग लगी है आग ये हमने खुद ही लगाई ध्यान में है बस एक निशाना कह जो दिया है करके दिखाना आर पार की अब है लड़ाई जो तन बदन जो जान है सब जीत पर कुर्बान है हम कौन है हम कैसे हैं निकले हैं हम निखारे Hey dude don't mess with me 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 Salam hanımlar ve cenaplar. Sizi East Legion futbol meydançasına hoş gördük. Şu günkü futbol tesvirlemesini men Johnny Bakshi ve dostum Jason alıp barar. Soğut hollar häzir özlerinin giyimine öwrilen aydınlarını yerine getirýärler. जो पर्वत भी हमें कब रोक पाएंगे Onu näme bolunur? Oyna başlaýalyňmy? Ýörüň. Başlaýalyň. Yeri näil pikir edýäňiz? Bugun soğut hol ýeňiş adam bilermikä? Men pikir edýän ýeňiş adanjaklar gumana. Şeýlede bolsa olar meýdançaň ortasynda pökgüýni oýuna girdýärler. Bir-birine geçiriň. Ine de olar pökgüýni giderdiler. Pökgüý klytyna geçe oýunçylar usatlyk bilen pökgü erkedýärler. Pökgüýni başarjanlyk bilen ýollaşyna geçirdi. Pökgü çemägelli ähli mümkinçilik bar. Ine de olar pökgüýni derwede saldylar. Pökgü tora girdi. Berekella. East Legion ilkinji bolup hasabatçıya. Olan peýdasyna bir nol. Bol. Ýere näme sen ýerine doýnar ötdiňmi? Bol, geçir bäri pökgüýni. Öňe, baryňy öňe geçiň, öňe. Berekella, Monty, öňe. Tijenin, tidirek, öňe geçiň, öňe. Bärik geçir pökgüýni. Maňa tarap. Berekella, öňe. Olanlar pökgül birek geçip oýna. Men ýanym boş dur. Bärik geçir. Bärik. Badyňy gowuşmaň olanlar. Teretap bolun, öňe. Saltyrak, gowuşmaň badyňy, öňe. Şan, bärik geçir. Men derde ýanym boş. Bol. Pökgüýni maňa geçir maňa. Bärik berdi ýan. Howlukma, alzyrama. Şan, men ýanym boş dur, maňa geçir. Ur. Ine bolly, berekella, pökkü derweden geçti, berekella. Hayrat edin olanlar, berekella. Berekella ululur, kutlayan. Soğut kol hasabı denledi. Kol iyice çekilye, pökküyünü çağrısına geçiriye, çağrısını pökküyünü yine pola geçiriye, pökkü meydançan ortatını, amatlı pırsat, gatı kov övrüm, pökkü geçiriliye, hücum, pökkü depiliye, pökkü dervezeden geçti. East Legion toparı bu netice kazanıp ustatlığını görkürdü. Berekella oyuncular. 2-1. Öňe, olanlar baryňy öňe hüjüm edin, öňe. Bärik, öňe. Berekella, saltyrak. Geçir pökküyünü, geçir bärik. Ur. Pökkü dervezede pökkü girdi. Ahir geçti. Berekella olanlar, berekella, badyňy gowuşmaň, berip durun. Gaty oynadyňyz. Öňe, olanlar, öňe. Yarşın hasabı deňleşdi. 2-2. Pökkü oyuna girdilýär. Soğut hol hüjüme geçýär. Soğut hol hüjümy güýçlendirýär. Ali pökküýni şany geçirýär. Şan öňe barýar bir ören göde goýunmaly. Wah, içi gargalmışdy ýenim. Wah. Şan saňa näme boldy? Ayrılın. Teretap bolun, o şikes etdi. Aýagyny erwede agyp döýdýär. Şan yaralandy. Şan ýerde ýatyr. Olyny oýnap bilmese gerek. Ödün dürtäp, ýene oýuna goşulsa gowy bolardy. Oýun dowam edeliň.
Oyunu devam etmeli. Topor Yolbaşı'nın cevapgarçılığı sana geçti şeylelikte oyun başına ya. Yine de soğut ol hücuma geçiyor. Oyun çekeleşikli. Men derde. Derik geçir, bana geçir. Ökkü cebodu, cebo sana geçir. Yine de sana yere yıkıllı. Vah bolmadı o. Gözümü vur ködürüm. Hani tur yerinden. Kal yerinden. Tur bol, tur. Hani kömekköş bir düzgün olmak bol ya. Öğren gödök hareket ettiniz. Bu kıdıl belgi Topor'un Yolbaşı'na görködülüyor. Soğut ol United dervede erkin yağdaydı pökkü deper. İkinci bölüm. Berekella soğuk kol, berekella. Berekella olurlar. Biz yendik olurlar. Berekella. Kim ol oyuncu? Sani Basin. O hoplu mu? Salam oğlunur, arzular amala açtı. Oo, salam. Ayteniz men bilen tans edersiniz. Sen mi ya da sen? Seret bu geleniz onu sökman kötökler. Sen şeyle oğuzdan bağışlan. Bir fırsat men häzir desine gelýän. Men ulukluğun sen güldüm gözel gyz. Oho. Senin berdemidin salam. Hani oğlunur bir fırsat çık üns vermeňiz haýyş edýän ýoş ünslerin maňa serdin bärik serdin. Haydi ver. Ýoş yer ýaxşy yer bolýa. Köşeşdiňiz dämi? Ene şeýle bu men 10 belgili futbol köýnegim. Iň söýýän köýnegim. Men muny saňa sowgat berýän. Tüýsüregimden. Ne hili yakımlı? Yine bunin bolya. Ay alaytana dostum sani alaytana. Azayip soğut. Berekella şan. Sen payhatlı yigit. Yer bolýala. O men göwnmede ejek bolýa. Men saňa 10 belgili iň söýýän köýnegimi sowgat berýän. Sen orta maňa diňe elini uzatyp oňjak bolýan. An süýş berik dostum. Hani gel dostlarca uzakla meni bol. Yeri Yeňişiňiz bilen oglanlar. Hani bolum şatlanalyň. bizde şahatlanmaga sebep bar. Biz yeňdik. Gelin şahatlanalyň. Sana soğut beresim gelýär. Şuň küsünlikli oyun münasibetli. Gözüň yum. Dur gitmesene. Men merik piw almak için geldim. Häzir. Neme? İne. Siz oğlanın ýanyna barýaňyzmy? Hogo. Onno saçyňyzy düzediň. Sebäbi şan häzir içili. Ne? Piw aldım. Garaş. Hana ayt. Sen oňa ynanýanmy? Keniz dolu anamna girmenke, on gaty bir özüňe öwreşdirme. कदम पर तू गिराती चले बिजली बिल्लो
तन में पागल ही कर दे ऐसी खुशबू है चमकती आंखों के इन तारों में होठों के गुलजारों में और दीवाना कर दे ऐसा जादू है तेरी बातें रिझाए मेरे दिल को फिर भी मैं ना मानूंगी मैं ना मानूं तेरी आंखें दिखाए मुझको सपने पर ना सच्चा जानूंगी राह में तूने मुझे रोका है इसमें कोई ना कोई धोखा है तुम्हारी समझ ना आई ना घूम ले चाहे सब दुनिया है हम सा प्रेमी ना मिली है तुमका कहीं मिल लो धक धक ही मन धड़कत है तन माया अग्नि भड़कत है जब जब लगावत हो तुम हमका कहीं मेरी नियत है खोटी मन है पापी हर जाए तू बेईमान तू तेरी चाहत जानू राजा क्या है मुझको भोली नहीं जानती भेष बनाए प्रेमी कासा है तू भूरा तो रस का प्यासा है Yine de bizim meydan çağımız. Oğlanlar, han bärik gelin. Gelin bärik han kutuýuny açyň ustaýdy goýun. O bize üstünlük getirer. Düşünýän. Oturun, yerleşin. 85-nji ýylda ýeňiş gadanlaryna siz oýna gatnaşdyňyzmy? Gurrun berin. Aydın Halipa. Emleyici oyunun öň ýanyna akýjy, men dostum bilen Garbanşana gitdim. O ýerde bir näçe ýerli adamlar bardylar. Olar maňa çet ýurtda bolamsoň oýnamaga hakymy ýokdugyny berk tapşyrdylar. Olaň bir maňa ertir oýnamalyk berk buýruk berdi. Dawat çaklyşyk başlandy. Şo ýerde bir jan köýür bardy. Ol özlerini hötsetdi. Ol men bilen ýerli adamlaryň arasyna düşdi. Ol meni ora hiç kim elde girtmedi. Dünýädäki hiç bir güýjüň men ertirki ýaşa gatnaşmakdan saklap bilmejekdigini gaýtardy. Ol güýçden gaçjansa urşdy. Soňam ýykyldy. Nätan adamlar oňsyny topullar. Men ýanyma bir adam gelip egerde men ertir oýna gatnaşaýsam, meňem başyma ýanky jan köýürüň günüň düşjekdigini gaýtalap aýtdylar. Şonu men ömrümde erkinji gedek gorku diýen zadyň nämedigini düşündim. Şo gün men öz topormyň hemem jan köýürlümiň ýüzüni ýere saldym. Ikilik etdim, men jemleýici oýna gatnaşmadym. Şonu sizin arkaňyza alan kimdi? Men oň adyna bilenmok, ýöne men oň ýüz keşfine unutup bilenmok. O jan köýürüň, soğut golun jan köýürüň ýüz keşfini unutmak kyn. Men bolan işlere gynanýan.
Men Montesin Valley. Şun gece tağıt birde hemmeňiziň öňüňizde söz berýän. Siz şu ýylky ýarışda hökman suratda ýeňji bolarsyňyz. Ine şu ýerde, şu otluk meýdançada men ýeňiş kubogyny saklap dimdik bolup duraryn. Gursagym bolsa ine şeýdip, bu ýutançdan ýaňa ýarlajak bolaryn. Bu bir hetbe suratını çıkartmak için epesi pul tölendir. Hökman şeydendir, görde duruver. Siz şu gün gazetler gördüňizmi? Hem ýerde sowut hol. Hatda sanyň suratym ýerleşdirilipdir. Näme hiloňat? Jonu, ona üçin sen beýle gatyp ýa. Näme diýem? Näme bolupdyr? Beýle heşelle kakma. Çyksa on surat çykyp durda. Senki däl ahyry. Ýerine hem artyk myşy baryň. Meň pikirimçe ol ören görmegi. Näme diýdiň? Görmegi diýe. Gap tesini, jyk diýänim. Şan köşeş. Köşeş diýe. Häzir kakaň näde köşeşdirmeliň sen gözüňe gör ködörün. Size bu näme boldy? Näme därrediňizmi? Agyd. Sen näme ony söýýäňmi? Ýürenmeýänligim üçin ýer näme? Jenny, haýş edýän, sen oňa aýtsana, ol sany söýüp bilmez. Haçana saňa sanyny söýýän miydi? Bu ýaň ony ýigrenmeýämis. Dogry. Onu menem ýigrenemok. Ýöne men seni söýýän. Menem sen gowurýan. Goýsaňyz lan. Sen menem gowurýan. Goýsana eşek. Saňa aýdýan, saňa sany bilen gatnaşmak bolanok düşünýärmiň? Şan saňa näme bolýar? Öten akşam diýip durduň, ýadyňa düşýärmi? Han gardaş kujoklaşar diýen bolup. Dün men içkilim, hiç zat ýadyma düşenok. Tamsyk bolup durun. Sany bilen özüm gurlaşarym. Bolun oğlanlar, bolun. Han bol çaltırak bolun. Vah, ne ettin ay, buny. Al, geçirýän taňa. Boljak, gaty gowy. Berik geçir, berik. Berik, ılıga. Bol dep maňa geçir. Çep kıra geçir. Berik geçir, berik. Hökgüni berjekmi? Näme ýüzüme çiňgerleýän? Menmi? Men sana çiňgerleýänmi? Gaýtam sen maňa çiňgerleýän? Olagas, bar ünsüň futbolda bolsun. Düşündiňmi? Sen geljegiň. Bol ya. Ýaşanna. Ey. Sen halaşýanmy? Owo. Sen onu söýýärmiň? Oýdum, senem söýýärmi? Mümkin. Ýöne men oňa söýýän maýdamok. Sene maýdan ok, olam taň aýdan ok, şeýlemi? Hiç imza maýdamyz ok. Oň ady näme? Bilýärmi, umuman bir şahsy durmuşum. Men taňa düşman näl, dostsuň. Maňa aýdyp bilersiň. Ine men halaşýan gydım. Futbol. Ýagşy. Futbol leýsene. Bol ya. Oýnaýasmy ýa-da ýok? Häzir halipam. Çaltırak kutul. Sen ýalyn sözleýän. Hökgüni maňa geçir. Bol. Näme men göreň okmy? Men kaptalyňda durna. Geçir hökgüni berik. Bol. Berekella. Sowut golun ýene dawarasy dagaşýa. South Hall United topory ajaýyp ýeňişden soň dünýäniň öňde barjy şereketiniň hemaýetkarlygyna munasip boldy. Sowut golun oýnaşy aklyň hayran edýär. Gaýdyp gelmegiň bilen gutlaýan. Sag bol halipam. Ana olanlar bolun. Şuňdan aşap topar ýol açy sen.
Hökki ussatlyk bilen derwededen geçirilýär. Sowut hol ýeňi şadanmagyny dowam edýär. Feret. Anha, şan ahir sıkdy. Gutlaýan näçe? Diňe 2000. Ay näetdiň ay? Diýeniň näme? Bize olar 30 000 söz berdiler ahiri. Salgyt üçin kesipmişler. Onça mukdarda salgyt bolmaz o. Muň için näkir laýyk 30 000. Berekella. Ana boldy. Beýle. Bu ussat oyunçy Sowut hol toporunyň adawraýyna hem ykbalyna oňyn täsir etdi. Sanym Basin ajaýyp oyunçy Sowut holun gitdigiçe awra ýartýar. Olar sanawda iň ahyrky orundadylar. Häzir bolsa olar belinde galdy, olaň mümkinçiligi öňde. Sowut hol, sowut hol, sowut hol. Gol goýup berseňizler. Sani. Sani. Bay bo, sen toporuň ýol başda ahyry. Çeledem näme? Awa. Şoň üçin bar öňden ýöre. Ýöre, bar. Sowut hol täsirlik görkezmegini dowam edýär. Sowut holun täze ýeňşi. Sani Basin'in detlapkı ajaýyp ýeňişi.